Armağanlar. Var olun. Yaxan tamaşaçılar tiyatrodumuzun səhvlərini acayip fəxradı. Levap olaytı məxsus olan faktör kıslardan tanışıyat. Onun tarixi ve geyinmek medeniyeti var. Değerli qılıqlı məlumatlar size ettirir. Şunu öte inçimenlik bilen düşünýän halkymyzyň geçmişde döreden çemçel oyunu hem öz bolşulugy bilen tapawutlanýar. Bu tansa başgaça kaşıklı oyun hem diýilýär. Ýagny ol agasdan çemçeleriň goýuşlaryny bir-birine kakıp çemçe sesleriniň kakuwlaryny ýerine ýetirilýär. Bu tansa oynamak üçin 4 san agas çemçe gerek. Bizim folklor tans toparımız 1986 ýyldan bäri Türkmen halkymyza il günümizde hyzmat edip gelýär. Bizim ilkinji folklor eserlerimiziň biri Lammalygy, Jigde kakan şol folklor eserlerimiz bilen bizim folklor toparymyz halk arasynda töýge münasip boldy. Bizim şu häzirki egnimizdäki libaslarymyz sary eski, ýagny günüň dogup gelişini aňlatýar. Donumuz bolsanym Türkmen halkymyzyň bir ýaşyl ösüp duran bayrlaryny, ýaşyl maýtalaryny aňlatýar. Maňlaýymyzdaky maňlaýlyk hem kümüşden ýasalan biziň şeýlere libaslarymyz. Umuman sizin milli libaslaryňyzda lewaba mahsuslygy görmek bolýardy. Lewaba mahsus, onda da sary ene mamalarymyza mahsus bolan libaslar şu. Çapak, çapaklara, yeňil, bökmen bara, sallanmada, sallanıba. Lewap toprağynda meşhurluk bilen, ustatlyk bilen ýerine ýetirilýän tanslaryň biri de çapak tansydyr. Başgaça karsak hem diýilýär. Çapak ýa-da karsak sözi el çarpmak sözünden gelip çykan bolmak ahmal. Bu bolsa elleriň bir-birine bat bilen urulmagyny aňlatýar. Tansyn esas destur hereketleri hem el çarpmak arkaly ýerine ýetirilýär. Çapak tansyna çalýan dep kakuwlary hem düýbünden ýitboşuk. Folklori diňe denanlar tarapyndan ýerine ýetirilmegi öz bolşulugy emele getirýär. Diýsen ajaýyp kyslar ýerine ýetirýäňiz, ýaşyňyza garamadan şular ýeňil gopdy ýerine ýetirýän hereketlerini diýsen biz buýsandyr ýa joşdyr ýa tiyatrodumyzyň çäklaryny. Bizim şu folklor toparymyz 1980-nji ýyldan bäri jet gelýär, hereket edip gelýär. Ýani toparymyzda 24 san agzamyz bar. Mamalar olup ýurdumyzyň ähli pinjeklerinde, daşary ýurtlarda da bir näçe gezek şol çykyşlar edip geldiler. Bizim toparymyzyň esasanam şu egneşikler bar adaýda. Şu başymyzdaky tarýalygymyza kakıjan şu ýaşlaryň ilkinji durmuşyň başgaly binýadynyň düýbüniň tutulmagyny aňladylýar. Iki ýaşlaryň birikmeli şu ýaly şeýle çekilip daňylýar da. Şol iki ýaşlaryň birigendigini başgaly durmuşynyň binýadynyň tutulýanlygyny aňladylýar. Bu ýalygymyz bolsa asudalygy, aratsalygy, päkidiligi aňladylýar. Şonu alamatlandyrýar. Gökdonumyz bolsa bizde ýaşuly eneleri, gök asman bilen şu beýik derejede gören soňlar eneleri, şu ýaşuly enelerimiz esasanam gökdonu ýerler. Çapak tansynyň döreýüşi bilen bagly käbir maglumatlarda bolsa, ir döwürlerde erkek kişiler söwüşden ýa-da awdan dolan gelenlerine dinanlar olaryň öňünden degenşip el çarpyşyp çykypdyrlar diýip gurrun edilýär. Ine şeýler owaýata baý bolan bu çapaktan mehriban tamaşaçylar edil enelemizin öz ýaşlaryna garamazdan häzir güneçeni bu tan ýerine ýetirýänliklerim diýsen buýsançly. Mehriban tamaşaçylar bu folklor toparyna gatnaşýan mehriban eneleriň köpüsi 80-70 ýaşlylardyr. Özlerimiz donlarında gelip derlerlerimizden özlerimiz haylap donlarında tutuyoruz.
tutýar. Ha. Tanslarymyz var adaýdymyzda bolsa çapak tansynyň türlü görnüşleri var. Şular ýaly ýene de faktorlaryň höwrünün köp bolmagyny ýaşyň wetirmenden tisirimiz arzu edýär. Mehran tamaşaçylar, siýahatçylar elbetde häzir pursatda lebaba mahsus bolan milli folklor çykyşlar barada bir näçe zatlar bildik we tomoş etdik.